İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şuunki programmamıza. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýäningizde öğrenşat. Men her sapar şu programmanyň üstü bilen sizin bilen duşşuma, sabırsızlyk bilen garaşýan. Men umid etýän siz hem meniň bilen duşşuma, sabırsızlyk bilen garaşýaňyz. Eger sizde geçen gepleşikler barada soralar bolsa ýa-da bellikleriniz bolsa, hem sizde dilekler bolsa şu programmaň ahyrynda görýän elektron poçta üstü bilen maňa hökman hat ýollap bilersiňiz. Men sizden eşitmäge garaşýan. Şoň üçin hem siz şol SMS üçin telefon nomerym bar şu ýerde ýa-da SMS ýollap bilýäňiz ýa-da elektron poçta üstü bilen hat ýazyp bilersiňiz. Geçen gepleşigimizde biz günä barada hem şu günäniň hökmünden azat bolmak barada sizin bilen bir näçe ayetlara bile seredip geçdik. Hudaý mukaddes sözüni aýdylýan zatlar hakykat. Siz muny bilýäňiz, sebäbi Hudaý hiç açan ýalan sözlemeýär. Ol hemişe bide öz hakykatyny, öz mukaddes sözüniň üstü bilen aýan etýär diýdik. Hudaýyň mukaddes sözü bilen ýaşamasaňyz, onu siz günä etýäňiz. Ýöne Hudaýyň sözüni şu ýerde aýdylýan wadalara üns berip, şu wadalary görä ýaşasaňyz, şu ýerde aýdylýan sözü iman edip ýaşasaňyz, hem İsa Mesih'e iman etseňiz, onu sizde günäsiz, kämil, sazlaşykly gatnaşyk bolýar. Hudaý bilen insanlaryň arasyndan. Men sizi şeýle ýaşamaga çagyrýan, mukaddeslikde ýaşamaga çagyrýan. Sebäbi biziň İsa Mesih'däki täze durmuşymyz şeýle bolmaly. Sebäbi Hudaý mukaddes, ol bizi mukaddeslikde ýaşamaga çagyrýar. Biz insanlar näme diýdik biz? Gelip çykyş kitabynyň 1-nji babynyň 27-nji aýatyna siziň bilen geçen gepleşikde seredip geçdik. Gepleşigimizde onu näme diýär? Biz insanlar Hudaýyň keşfinde yaradylar. Ol bizi erkek hem aýal etip yaradan. Şu barada biz geçen gepleşigimizde gördük. Gelin häzir Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 18-nji aýatyna näme diýär? Şoňa seredip geçelim. Günäniň ygtyýaryndan azat edilip dogurluk gullary bolduňuz diýär. Biz öňki adam ataň nesiline görä bolan günämize seretmeli däldi. İsa Mesih haçta ölmek bilen bize täze ýaşaýyş berdi. İsa Mesih'e etýän iman üstü bilen biz täze ýaşaýyşa iyi bolup bilýärsiňiz. İsa'ny halaskar hökmüne kabul eden badymyda bize täze insan tebigaty berilýär. Hudaýyň mukaddesligine görä ýaşamaklyk häsiýeti berilýär bize. Dogurçuluk häsiýeti berilýär. Sebäbi biz Hudaýyň keşfinde yaradylan, siz şonu ýatdan çykarmaň. Ol günäden azat edilen tebigat bize. Bizim şu an insan tebigatymyz, eger biz İsa Mesih'e iman etýän bolsak, ol günäden azat edilen tebigat. Biz şoňa görä ýaşaýan ekeniz. Ýene de bärde görýäs biz Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 2-nji aýatyny Pawlus bilen näme diýär? Sebäbi ýaşaýyş berýän mukaddes ruh beni İsa Mesih arkaly günäniň we ölümiň ygtyýaryndan azat etdi. Biz Pawlus bilen şonu diýär. İsa Mesih ýaşaýyş berýän mukaddes ruh. Eger biz İsa Mesih'i kabul etýän bolsak, bizde oň ruhy biziň kalmada ýaşaýar. Şol ruh bize näme berýän ekeni? Ýaşaýyş berýär. Şoň üçin Pawlus diýär, ýaşaýyş berýän mukaddes ruh diýär. Men öz kalbymda ýaşaýan mukaddes ruh İsa Mesih arkaly meni günäniň hem ölümiň ygtyýaryndan azat etdi. İsa bolan iman üstü bilen biz günäniň
hem ölümün ıhtiyarından azat edildik. Ene biz şu hakikati, şu mukaddes sözde aydylan hakikatlara göre yaşasak, biz günah etmeýär. Sebäbi berde Hudaýyň sözü näme diýär? Sen İsa iman etdiňmi? İsa iman eden bolsaň, şu mukaddes ruhunyň üstü bilen sen günäniň hem ölümüň ıhtiyarından azat edildin diýär. Ene biz şol hakikata iman etip ýaşamaly. Men öz durmuşymda da şöyle özüme ýatlatmasam, men aňsatlyk bilen şu şeytanyň finansygyna duçar bolup bilýän. Sebäbi biz insan tebigatymyza görä şu gözümizden görýän zadyna iman etmek isleýär. Kulagymyzdan eşitýän zadyna iman etmek isleýär. Şeýle dämi? Görýän zadymyza, eşitýän zadymyza. Sebäbi şu zatlar bize ýakyn. Ruhu zatlar bolsa biz görüp bilmeýäs. Diňe şu Hudaýyň mukaddes sözüne iman edip, şu ýerde aýdylan hakykatyň hakykatlygyna iman etip ýaşaýas. Şoň üçin şu durmuşda bizde elbetde synaglar bolýar, kynçylykly pursatlar bolýar. Entegem İsa iman etýänem bolsak günä etýäs, watal. Ýöne biz şol Hudaýyň mukaddes ruhunyň kontrolugy aslynda bolsak, mukaddes ruh bizi günä etmelikden gorap saklaýar. Ene Pawlus bize şol Rimler kitabynyň 8-nji babyny şonu ýatlatýar. İsa mukaddes şol mukaddes ruh diýär. Bize ýaşaýyş berýän mukaddes ruh İsa Mesih arkaly günäniň hem ölümüň ıhtiyarından azat etdi diýär. Ölüm berde ruh taýdan ölüm. Şol Hudaý bilen insanlaryň arasyna düşen aýrylyk ruhu taýdan. Ýöne İsa Mesih bilen şol dikeldildi. Bizde inni ruh taýdan ölüm ýok. Sebäbi İsa Mesih öz janyny haçda biziň üçin gurban edip, bizi günälerin hökmünden azat edip, biziň ähli günälerimizi öz üstüne alyp, onu haça çüýläp, biziň bergiden hem azat etdi. Günädarly bergiden azat etdi. Hem bize azatlyk berdi. Azatlyk berdi. Şu azatlyga eýe bolmak isleýäňizmi? Onu İsa Mesih'in eden işine iman edin. İsa Mesih'in öz halasgardygyna iman edin. Şonu siz şu azat, sağlaşykly, kamil gatnaşyga eýe bolup bilýäňiz. Günäsiz gatnaşyga eýe bolup bilýäňiz. Men ýene de sizden bir haýyşym bar. Siz Rimler kitabynyň 6-njy babyny tutuşlygyny dolu okan. Şu ýerde dolu nädip azatlyga biz eýe bolduk İsa Mesih'in üstü bilen. Şu barada giň işleýin. Gurrun berliýär. Rimler 6-njy bab. Men size şonu okumaga çagyrýan. Okanyňyzdan soň şol babda size bir soralar ýüze çykdy. Maňa hökmen şol elektron poçtasy bilen hat ýollap bilýäňiz. Men sizi şeýletmäge çagyrýan. Soralarňyza şol men jogap bermäge synanşýan. Maňa ýollaň soralaryňyz ýa-da bellikleriniz bolsa. Bizini günä etmekde öli, Hudaýda diri. Ve günäň dälde dogrulygyň gullary boldyk inni. Pawlus bile şonu Rimler kitabynyň 6-njy, 5-nji, 6-njy, 8-nji ayatlaryna gowy atlatýar bize. Indi biziň İsa'da täze durmuşda kim diýmeli? Bize Pawlus ýatlatýar. Şol bablary özüňiz okap bilýäňiz. Ene Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 14-nji aýatynda Pawlus näme diýär? Şonda günä size öz hökmüni ýöretmedi. Sebäbi siz kanunyň ıhtiýaryna däl de merhametiň ıhtiýaryndasyňyz diýär. Siz ne kanunyň ıhtiýaryna däl, eýsem siz merhametiň ıhtiýaryna. Beýle diýmekli Hudaý öz şol İsa Mesih şu dünýä ýollap, ony haçda biziň günälerimiz üçin gurbanlyk hökmüne berip, günäniň hökmünden bizi azat etdi. Ene şol merhamet biziň ähli günälerimiz İsa'da bagyşlandy. Ene şol merhamet. Kanunyň ıhtiýaryna däl de biz inni merhametiň ıhtiýaryna, İsa Mesih'e iman etdi bilen ýaşamaly. Şonu bize Pawlus ýatlatýar. Biz günä etmekde özümizi öli saýmaly. Hudaýda täze durmuşymyzda eni diri saýmaly biz. Şeýle hem biz eni günäniň guly däl de eýsem dogurluk etmegiň, dogurçylygyň guly bolun diýär. Pawlus gaty güýçli maslahatlar berýär bize. Şol öňkü döwürde ol Rimlere şeýle maslahat beren, ýöne şol maslahatlar bize hem degişli. Men bilýän siz şoňa gowy düşünýäňiz, şu ýerde aýdylan hakykatlary. Ene menne bir şeýle sorag ýüze çykdy. Şu Hudaý mukaddes sözüni okayan hem men hemişe soraglar bolýar. Belki bu sizde de şeýledir. Şu dünýäde käk
biz günahdan doly azat bolup bilersmi? Şu dünyada yaşayarkak. İsa Mesih'e biz iman ettiyiz. Yani şonu da İsa Mesih'e iman etsi bilen şu dünyadaki durmuşumuzda günahdan doly azat bolup bilersmi? Yani şu soruğa men Süleyman'ın Peygamberlerinin 20. babının 9. ayetine şeýle jogap tapdym. Yüreğimi temizledim, günahdan paklandım deyip kim aýdyp bilýär? Yine Süleyman'ın tımtalları şeýle diýär. Kim? Sizin araňyzda, ay men yüreğimi temizledim, endi men günahdan azat, günahdan paklandım, dolu paklandım deyip kim aýdyp biler diýär. Hakykatny aýtsak biz İsa'daky täze durmuşda entegem günah etdiýär. Sebäbi insan tebigatymyzda adam ataň nesilleri ruhu durmuşymyzda kalmyzda biz İsa Mesih'te. Sebäbi ol bize täze durmuş berdi. Biziň tenimiz entegem täzelenmeli. Ene şol haçanda biz şu dünýäden gidemizden soň İsa Mesih ikinji gerek ýyzyna dolanyp gelende biziň şol köne tenimiz eni täze şöhratlanan tene uğurlaya. Şol pursatda biz doly fiziki taýdan ruhu taýdanam täze mahluklar bolýar. Täze ten. Ýönkü günäli tenimiz doly ýitip gitýär şonu. Ýöne häzirlikçe biz entegem şol insan tebigatymyzda adam ataň nesilleri ýöne ruhy taýdan biz İsa Mesih'iň nesilleri bizde täze durmuş bar. Biz ruhu taýdan içki durmuşymyzda hemişe täzelenýär. Nesil şonu ýatdan çykarmak. Şoň üçin men diýen biz entegem İsa'daky durmuşymyzda käwat günah bilen dyrjaşýar, günah bilen sinege salynýar. Şonu ýatdan çykarmak. Ene siz bärde Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 18-nji aýatyna näme üçin şeýle diýilýär diýip pikir etmeňiz mümkin. Günäniň ygtyýaryndan azat edilip, dogurluk gullary bolduňuz diýär. Onu näme üçin? Eger biz entegem günah bilen dyrjaşýan bolsak, näme üçin? Pavlus Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 18-nji aýatyna şunu aýdyp ötýär. Günäniň ygtyýaryndan azat edilip, azat edildiňiz, endi siz dogurlugyň diýär, gullary bolduňuz diýär. Bu gapma garşylyk gidip ötýär bärde. Näil siz pikir etýäňiz? Süleyman'ın tımsalları diye yüreğim temizlendi, günahdan paklandım diye beni kim aýdyp biler diye. Pavlus bolsa diye siz günahın ygtyýaryndan azat bolduňuz, endi siz dogurlugyň gullary diye. Şu ýerde näme gidip ötýär? Gapma garşylyk ýok. Hudaý sebäbi Hudaýyň sözü hiç haçan öz-özüne garşy bolup bilmeýär. Hudaýyň sözü hemişe hakykat. Sebäbi Hudaý öz tebigatyna garşy durmaýar. Hudaýyň sözü mukaddes, Hudaýyň sözü hakykat. Ýöne bärde Hudaýyň sözü bizi şol günnelik durmuşymyzda eden günämizi açyp görkezýär. Haçanda biz Hudaýyň mukaddes sözüni elimize alyp, şunu okap başlatyk. Şu ýerde berilýän hakykatlary, wadalary okanmyda şu mukaddes sözüňi bilen Hudaý biziň günnelik durmuşymyzda entegem etýän günälerimizi bize aýan etýär. Hem bizi dogurluk täze durmuş ýoluna salýar. Hudaýyň sözü şonu bize görkezýär. Günäden ene şu ýerde Pavlusyň Rimler kitabynyň 6-njy babynyň 18-nji aýatyna aýtýan günäden azatlyk bolmak diýmekligi, bu biz endi mundan beýlek günäniň hökmünden biz azat. Endi günäniň hökmü aslynda bize ýaşamak gerek däl. Sebäbi İsa Mesih şol haçda öz janyny gurban etmek bilen bizi günäniň hökmünden azat etdi. Günäden azat bolmak diýmeklik bärde mundan beýlek biz günäniň hökmi aslynda däl. Eger İsa iman etýän bolsak, onda biz günäniň hökmi aslynda däl. Günä biziň üstümizden hökm sürüp bilmeýär. Şonu bärde aýtýar. İsa bize öz mukaddes ruhuny berdi. Endi mukaddes ruh bize günäden üstün bolup ýaşamaga kömek etýär. Siz gördüňiz Pavlus hem şonu diýdi. Rimler kitabynyň 8-nji babynda näme diýär? Bize ýaşaýyş berýän İsa Mesih şol mukaddes ruh İsa Mesih'iň üstü bilen bizi günäden hem ölümden azat etdi diýdi. Yani şonu görýäsiz. Mukaddes ruh bize günäden üstün bolup ýaşamaga kömek etýär şu günkü durmuşda. Biz öz güýjümizde şonu etip bilmeýäris. Diňe mukaddes ruh bize şeýletmäge kömek etýär. Ene bu barada 1-nji Korintoslar kitabynyň 15-nji babynyň 57-nji hem 58-nji aýatlaryna Pavlus bize şeýle diýär.
Yönü Hudaya müngde bir şükür. Ol Rabbimiz İsa Mesih arkalı bize yeňiş berdi. Şoňa görä-de ey edi dogallarym, berk durun. Goý sizi asla hiç zat sarsyrmasyn. Rabbin işine ihlasly ýapyşyň. Çünki Rabb uğruna çeken zähmetiňiziň biderek däldigini özüňiz de bilýänsiňiz diýär. Ine Pavlus bir de nähil maslahat berýär. Ine bu Pavlusyň şu döwürde Korintoslara beren maslahaty. Ne berdi, bize de ol diýip otur Hudaýa müňne bir şükür diýär. Berdi görýär Pavlus öz kalbynda hemişe Hudaýa minnetdarlyk bildirip şükür edip ýaşan adam bolan. Ola näme diýär şu wagt? Rabbimiz diýen, o näme üçin Hudaýa müňde bir şükür diýär? Rabbimiz İsa Mesih arkaly bize yeňiş berdi diýär. Günahnyň hökmünden bize yeňiş berdi. Günahnyň üstünden, şeytanyň üstünden bize yeňiş berdi. Endi biz şeytana tabin bolman eýsem, Hudaýa tabirlikde ýaşamaly. Hem günahdan azat, günahnyň hökmünden azatlykda ýaşamaly. Şonu aýdyp otur bize Pavlus. İsa Mesih arkaly bize yeňiş bar diýär. Näme üçin siz entegem günahnyň guly bolup oturdyňyz diýär. Endi diýär, şoň üçin berdi ol bize gaty mulaýym sözler aýdýar. Ey edi dogallarym, siz birek-bireňizde şeýle gurulşýaňyz birek bilen öz araňyzda. İsa Mesih'e iman etdiýärleň arasynda ey edi dogallarym. Ene biz şeýle mulaýym sözler bilen birek bilen sözleşmeli. Ene Pavlus şonu bize gowy mysal hökmünde görkezýär. Ey edi dogallarym, berk durun diýär. Berk durun. Näme berk durun? İsa Mesih'däki imanyňyzda berk durun. Şuhtaýyň sözüne aýdylýan hakykatlara görä berk durun. Şoňa ýapyşyň, şoňa iman edin. Hem şol hakykatlary ýaşaň diýe öz durmuşyňyzda beýleklere görelde bolun şeýle etmek bilen. İmanyňyzda berk durun diýär. Goý, sizi asla hiç zat sarsyrmasyn diýär. Hiç zat sizi sarsyrmasyn. Hiç zat berk durun diýär. Rabbin işine ihlasly ýapyşyň diýär. Şol İsa Mesih sizi özüne hyzmat etmäge çagyran bolsa, şol her bir işiňizde diýe ihlasly ýapyşyň diýär. Şonu siz günah etmekden azat bolýaňyz. Täze siziň bar önsüňiz nädip men İsa Mesih'e hyzmat edeýin diýen. İsa Mesih'e hyzmat etmek bilen biz şu Hudaýyň maşgalasyny naklary hyzmat etýär. Şeýle dämi? Ene şeýle zatlara öns berip ýaşaň diýär. Çünki Rab uğruna çeken zähmetiňiziň biderek däldigini özüňiz bilýäňiz diýär. Şol Rabbin uğru üçin, Rabbin uğruna çeken zähmetiňiz biderek däl diýär. Täze Hudaý şonu görýär, Hudaý size şoň üçin peşkeş berýär. Hem siz beýleklere hyzmat etýäňiz. Bu gaty wajyp zatlar, gaty wajyp. Ene ýene de Pavlus we Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 35-nji, 37-nji aýatlarynda Hudaýyň söýgüsi barada näme duýdurýar? Biz görgüdür muşakkatlar çekýär. İderlenmalara, açlyga, mätäşlige duçar bolýar. Hop hatara we ölüm hopuna tedawar edilýär. Eýsem bularyň bar biri İsa Mesih'iň söýgüsinden aýryp bilermi? Elbetde ýok. Sebäbi mukaddes ýazgylarda şeýle ýazylgydyr. Biz her gün teniň üçin öldürilýär. Damagy çalynjak goýun ýalydyr, saýylýar. Ýöne biz özümizi söýýän arkaly bu kynçylyklaryň baryny ýeňýär diýär. Hudaýyň söýgüsiniň üstü bilen biz her bir zatdan üstün bolup bilýär. Ne Pavlus şonu bize ýatlady otur. Siz görýäňiz şu ýerde Pavlusyň durmuşynda nähili kynçylykly pursatlar bolup geçen. Oň durmuşynda da edil şu gün biziň durmuşymyzda bolşy ýaly ýerlenmalar bolan. Ol açlyga da tedawar bolupdyr. Mätäşlige de tedawar duçar bolupdyr. Hop hatarlara hem ölüm hopuna da tedawar bolan adam ol. Ine ýönüşleriň hemmesiniň içinde diýe şol açlyk, ölüm, ýerlenme, mätäşlik, muşakkatlar, görgüler, şolaryň içinde de diýe eýsem bularyň bar biri İsa Mesih'iň söýgüsinden aýryp bilermi diýe. Şol ejirleriň içinde de bizi hiç zat Hudaýyň söýgüsinden aýryp bilmedi otur. Ol Hudaý bilen şeýle ýakyn gatnaşykda bolan adam. Şu dünýäde biziň töweregimizde bolup geçip oturan zatlaryň hiçdi bizi Hudaýdan aýryp bilmeýär. Täbi oň söýgüsi öz mukaddes ruhunyň üstü bilen bize güýç berýär, berk durmaga. Hem şol Hudaýa ýakyn gatnaşykda bolup, birek bilen hem ýakyn gatnaşykda bolmaga öz mukaddes ruhunyň üstü bilen bize kömek etýär.
Biz ene şonu görüp oturup berdi. Hiç zat bizi Hudaýyň söýgüsinden aýryp bilmeýär. Şeýle güýçli ýakyn gatnaşyk bolan Pawlosdan. Ol diýe biz hiç zat Hudaýyň söýgüsinden aýryp bilme diýe näme üçin? Täbi mukaddes ruhlar mukaddes ýazgylarda diýe şeýle ýazlan. Biz her gün seniň üçin öldürilýär. Damagy çalynjak goýun taýylýar diýe. Ol öz durmuşynyň nähili bolandygyny bize ýatlady otur. Şonu biz berdi görýär. Nähili durmuşda ýaşan ol. Şonu bize ýatlady otur. Ýöne biz özümizi söýýän arkaly bu kynçylyklaryň baryn diýe ýeňýär. Şol İsa Mesih'in üstü bilen biz ähli kynçylyklardan üstün bolup bilýär. Ene biz şonu görýär. Pawlosyň durmuşynyň üstü bilen. Biz öň şol teniň isleglerini, hyjularyny ýerlap ýaşanan bolsak, ene şol İsa'daky durmuşda bar öntümedi şoňa berip ýaşasak, şoň söýgüsiniň üstü bilen biz ähli kynçylykly pursatdan hem günäden üstün bolýar. Şonu bize ýatlady otur. Yine de Pawlos bu da Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 14-nji aýatynda näme diýär? Sebäbi mukaddes ruhy eýerýärler Hudaýyň perdentlerdir diýär. Indi biz Hudaýyň perdentleri. Galatiyalar kitabynyň 5-nji babynyň 24-nji aýatynda näme diýär? İsa Mesih'e değişli bolarlar öz insan howatlaryny we joşgularyny haça çüýlendirler diýär. Indi biz şol İsa Mesih'in söýgüsini dolu düşünüp ýaşamyzda, hem şol İsa'daky täze durmuşymyzda dolu düşünüp ýaşasak, biz öňki köne günäli insan tebigatymyza görä hereket etmän, indi şol insan howatlaryny, hyjularyny biz haça çüýleýän ekenik. Şonu Pawlos bize aýdyp otur. Indi biz günä etmek islegi ýok bizde. Biz diňe şol Hudaýa ýaly mukaddeslikde ýaşamaga ymtylýar. Hem Hudaýyň mukaddes sözüni okap, dile üstü bilen Hudaýa ýakynlaşyp, oň bilen ýakyn gatnaşykda ýaşaýandygymyzy Pawlos bize Rimler kitabynyň üstü bilen, şeýlem Galatiyalar kitabynyň üstü bilen bize görkezip otur. Biz şonu görýär şu ýerde. Biz günä zararly ýykylan dünýäde ýaşaýandygymyz üçin entegem insan tebigatymyzda günä etýär. İsa'daky durmuşda da. Ya biz tenne adam atan nesiller diýdik. Ýöne biz içki durmuşymyzda, ruhy durmuşda İsa Mesih arkaly täzelenýär. Gün-günden. İman üstü bilen biz täzelen otur. Mukaddes ruh bize täzeleýär. Güç berýär. Pähim paýgat berýär, akyl paýgat berýär. Günlük durmuşymyzda. Ýöne Hudaý bize hemişe öz günämizi boyun alyp ýaşasak. Hem men günä etsem öz nä dogrudygymy Hudaýyň öňüne boyun alyp ýaşasam, bizi bağışlajakdygyny öz mukaddes sözüniň üstü bilen bize aýan etýär. Ene biz bu barada 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň 9-njy 10-njy aýatlaryna görýär. Emma günälerimizi boyun alsak, sadyk hem adalatly Hudaý günälerimizi bağışlar we bizi her hili yamanlykdan tämizler. Günä etmedik diýsek, Hudaý yalançy edýändir. Kalmada onun sözleri yoktur diye. Ene Ýohanna bize nähili güýçli hakykatlar görkezip ýaşýardy. Eger biz günämizi boyun alsak, näme diýe? Sadyk hem adalatly Hudaý bizim günälerimizi bağışlaýar. Hem şeýle ol bizim günälerimizi bağışlaýar diye we bizi her hili yamanlykdan ol bizi tämizleýär. Günämizi bağışlaýar, hem bizi her hili yamanlykdan tämizläp otur. Şonu bize ýatlatýar. Boyun al günälerinizi. Şonu siz adalatly Hudaý ähli günälerinizi bağışlap sizi yamanlykdan tämizleýär. Ýöne biz günä etmedik diýsek näme bolýar? Günä etmedik diýsek Hudaý ýalançy etýär. Sebäp biz insan tebigatymyzda. İnsan tebigatymyzda biz adam atan etilleri. Ene şoň üçin Ýohanna diýär günä etmedik diýsek Hudaý ýalançy etýändir. Kalmada oň sözleri yoktur onu diye. Biz yalan sözler atıyor. Yalan sözler. Yani şoň üçin biz hemişe pesbärlikde, pesguluk bilen Hudaýa iman edip ýaşamaly. Hudaý şeýletmegmeli isleýär. Ana 1-nji Ýohanna kitabynyň 2-nji babynyň 1-nji 2-nji aýatlaryna näme diýilýär berdi Hudaýyň hakykaty. Ýohanna ýene de bize şeýle ýüzlenýär. Ediz balalarım,
Men size şulary günah etmediliňiz üçin ýadyaryn. Emma kimdir biri günah etse, atanyň huzuruna aklawjymyz İsa Mesih bar. Ol adyldyr. Ol biziň üçin gurban boldy. Hudaý ol arkaly biziň günahlarymyzy diňe biziň däl, eýsem bütün dünýäň günahlaryny bagyşlady diýär. Ene güýçli hakykatlar biz görýäs bäde. Ene Yohanna size de şeýle ýüzlenýär. Ediz balalarym diýär. Siz eşitýärmi Yohannaň size şeýle ýüzlenşini? Ediz balalarym. Menem size şeýle ýüzlenmek isleýän ediz uýalarym size şeýle ýüzlenýär. Ol diýär men size şulary günah etmediliňiz üçin ýazyp oturýaryn. Günah etmediliňiz üçin şu aýdyp oturan zatlarym size berýän diýär Yohanna. Eger diýär kimdir biri günah etse, atanyň huzuruna biziň aklawçymyz bar. Ol kim ekeni? İsa Mesih aklawçymyz. Ol bizi aklaýar ataň öňünde, huzuruna, ataň huzuruna. Ol adyldyr diýär Yohanna bize şerde şonu görkezýär. İsa Mesih biziň aklawçymyz. Ol adyl aklawçy. Şoň üçin hem siz günah etseňiz, diýdi çökün Hudaýyň öňünde. Hem şol 1-nji Yohanna 1-nji bab 9-njy aýatda aýdylşýaly, günäňiz boyun alyň, adyl, hakyky Hudaý siziň günahlarynızı bagşlaýar. Ol sizi her hili yamanlykdan hem tämirleýär diýär. Hudaýyň sözi. Her hili yamanlykdan tämirleýär. Eger siz günäňizi boyun alsaňyz, sadyk hem adalatly Hudaý siziň günäňizi bagşlamaga taýar. Siz günäňizi Hudaýyň öňünde boyun almaga taýarmy? Kalbyňyzy Hudaýyň öňünde açyp, men günah etdim, meni bagşla diýip şol ata Hudaýyň huzuruna oturan aklawçy İsa Mesihiň adyny dilek etmäge men sizi çagyrýan. Pesbärlik bilen, pesgurluk bilen boyun al eden ýalňyşlyklaryny. Ene şonu Hudaý sizi bagşlap, ýene de şol İsa Mesih'deki täze durmuşda ýaşamaga size kömek etýär. Şol bärde näme diýär? Hudaý İsa Mesih arkaly biziň günahlarymyzy diňe biziň İsa Mesih'e iman etýärleň günahsyny däl, eýsem bütün dünýäň günahlarını öz üstüne alyp biziň günahlarymyzy bagşlady. Ene Hudaý mukaddes sözi bize şeýle aýdyp oturýar. Hudaý siziň hem günahlarınızı dolu bağışladı. Entek şu İsa Mesih'e iman etmeyenlerin hem günahını dolu bağışladı. Ayöne köp kişiler şol İsa Mesih'e iman etmeyen yaşayalar. Şolların Hudaý bilen arasında gatnaşyk entek dikeldilmedik. Yöne İsa Mesih'te iman etse bilen şol gatnaşyk dikeldilen. Şoň üçin men sizi mukaddeslikde yaşamaga çagyrýan. Şonu günahnyň hükmünden adat bolup bilerdiňiz. Gynansagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de eniki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem ýok, bütün kalbimi sana tapşır.